Şugun dostlarım, aktyor Tom Hardy barada gurrun etdiyat. Edil bizim töwereklerimizde o derece tanalmasa da filmlerini gören adamlar goýarýarlar şunu. Daşy ören belli aktyorlaryň şuňa hormat goýýarlar. Meselem, Leonardo DiCaprio'nun iň goýaran aktyor şu. Все мы очень хорошие, пока удобны людям. И становимся плохими, стоит нам отступиться или высказать свое честное мнение. Men köpülen jaýtýandyryň köp aktyor garyp bolupdyr, otada ýaşapdyrlar, maşynda ýaşapdyrlar, küsönüpdirler, ýöne müň ýagdaýyny düýbünden biledel. Ören daş barlykleriň çagaty. Bidiýsem biznesmen, millioner däl, kakasy ýazyjy, senarist, ejeten suratkeş. Ýöne Londonny, oňam ören prestijli raýonlaryň birine ýaşan. İller döwlet mektebinde okusa, bu çast mektepde okan. Inni şu zatlar sebäp boldum aktyoryň şu derejäge gelmegine. Yok dostlar, nabarot tersine. Şeýle bir ýaşlar bolýanlar, hemme ýerde de baş bolar ýaly. Okunjukdan kuçy bolup aýlanyşyp ýörenler, bomş ýaly bolup. Gurulösseňem dünýäni düzetjek. Öderim ýatan çöpüň alynan ne. Şolaň biri bolan. 13 ýaşymda alkogollan başlady diýe, 20 ýaşaýançam şol güýçlü neşe feriştetini doly zawisim bagly adam boldum diýe. Toşna ýadyma düşýär, bir gereklik keyp üçin ejem satmana taýin bolan duýgular başdan geçirdim diýdi. Ýöne ören talantly tworçysk natura bolan. Meselem iller giýje ýatman, günnüýde ýatman şu roly taýinlanýan bolsalar, bil normal repetisiýada gatnaşman, iň soňuna oýun tapşyrylaryna şo taýda öňe saýlanyp ören ökde bolan ekenini dirip bilýän adam. Ya bolmasa modelçilikde de şolar ýaly, iller iýmän içmän figurasyny saklap şo taýda gatnaşýan bolsa, bil prosto baryp birinji ýer alyp gaýdyp bilýän adam. Hiç ýyly ýygyderlik bolmadyk ýöne. Reprem boljak bolan bu döwürne sebäbi öz aýtýa ýygyderlik nädip bolsun diýe, sen agzyň zaýaka. Şoň 5 minutluk güýjüne işleýän sen niýe, sen keypiň, nastreniýan hemme zadyň şoňa bagly bolýar diýe. Paka seni ilk gutorýança. 25 ýaşa geçýänçä dowam etýär şolar ýaly durmuş. Uje sen ýaş oglan ula adam bolýaňa. Bir gedek filme düşüp gördük diýe, o taýda da men uly hormat goýan halipa aktyorum oýnaýar. Bir günem sahnaň arkasyna rejissor ikide gurrun edip dur eken, menem onu eşitdim diye. Rejissor aýtdy, "Tugoleme Tom Hardy ören ökde aktyor" diýip. Kaptalnaky ýanky men goýuran aktyorumam şey diýdi diye. Men düşünemok şo terişden atlynaky talandy. Men wapşa kabul edip bilemok. Sen şoňşolar ýaly zaýa oglandygyny bilip, nädip kinoňa şagyryp bildin. Ýa sen üçin triapka mı ulanyp zıňarýaly diýdi. Şeýle bir erwet boldum diýe-de, men aýtýanlar nostor şol söýdüň güýji ýaly güýç hiç bir ýerde de ýok diýip. Ana şo taýda erwet täsir etdi şoňa. Bir zada düşündim diýe, şol adam men bilen hiç wagtdan salamlaşasam gelenok. Maşgalasy, semýasy bilen hiç wagt men tanış etmeýe. Men aýtjak gurrumum şol adamyň ýanyna gara teňňe de geçenok. Kak budto bir zarazny, ýokunç erwet kesel bolar diýe, şonu ýaly etdi maňa diýe, şonu derrew ýok etmeli, ýitirmeli, töwereňe de getirmeli. Ana şondan soň bejer sentrlaryna girip, düýbünden saplanyp, biziň tanaýan ýyldızymyza öwürlýär. Please welcome Tom Hardy. Häzir Tom Hardy dünýäň ýüzünde sanaýmaly köp taraplaryň ören talantly aktyorlaryň biri diýip tanalýar. Rejissorlar iň bir kyn rollaryny şol adama ananýarlar, şolam alyp çykýar. Christopher Nolan'ın Начало filminde Leonardo DiCaprio bilen bile oýnaýar şol. Şondan soň ikisi dostlaşýar. Bir näçe ýyldan soň Leonardo DiCaprio Выживший diýen filme çagyrylýar. Ana şo taýdaky отрицательный gahrymanyň roluny rejissora teklip etdi. Şunu Tom Hardy oýnady. Sebäbi lüboy kişi grim etsen, eşik giydirsen, yaramaz adamın keşfine meňzätdiler diye. Ýöne şoň içki dünýäsini, naturasyny şondan başga hiç kim berip bilmeýär diye. Bilam oýnaýar şo keşfi. А хочешь, я задушу тебя? Быстро избавлю от всех мучений, и никто не узнает, что ты сдался. Я готов. Filmi tamamlanandan soň DiCaprio aýtdy, "Sen şu roluň bilen Oscar bayragyna dalaşkar bolarsyň" diye. Olam ýok, bolmaýan diye. A birden bolaýsan diye olam. Birden bolaýsam, men ennamma tatu çekýän. Leo hemme zady bilýär diýdi. Näme bolan roýtýany? Hakykatdan hem Oscar bayragyna dalaşkar bolýar. Şeýdibem Tom Hardy'ň teninde Leo hemme zady bilýär diýip tatuwa. Kän go filmleri bar dostlar, görseňiz. Venom, Legenda, Безумный Макс, Batman, Начало, Bronson. Seredin hiç bir filmim elbetde şol aktyorum. Şolar ýalyrak
Janyňyz sag bolsun, meňe ýetirip bilen habarlam. İşiňiz uğruna bolsun. Dostlar, dünýäň ýüzünde belli brendler bar. Meselem Nike, Adidas, Bose, hem de şolan podjelka çykarylýar. Ýöne teredin, original, aýdaly Nike krasowkaň bahasy 3000, 4000, 5000 manat bolsa, podjelkaň bahasy 500 manat. Men aýtjak bolýan adam bärde kan hiç kim alany, açaçan, faýlaw sen özüňe berilýär. Ýöne guruluş garytlarda bile däl. Egerde bir guruluş garydyň podjelkasy ýasamasy çykarylsa, şonu bahasa meňdeşirek bolýar, maksimal daş keşfine meňdetýärler. Iň yaramaz ýöne guruluşyk edeninden soň bilseň, ana kyn ýeri. Şu wagt halkyň synagynyň geçen bir näçe guruluş garytlary bar, şolaryň birim ama elektrotlary. Şunu adamlar pikirlenmän alýarlar. Sebäbi köpden bäri ulanyp görlerler. Ýöne dostlar, ünsperin şulaňam inni ýasamas çykyp başlapdyr. Iň yaramaz adam, ulanýan adam üçin erbet zat şol, hemem markaň am ýöne açyrýar. Sebäbi kaçystyňlaryň podjelka çykdy, adamlar bilmeýän şol alsalar, ama hilni bulaşdyrypdyr diýip bilýärler. Şoňa üns bermeli. Men häzir size original bilen podjelkaň tapawdyny görkezjek. Seredin dostlar, original ama elektrotlaryň daşynda şular ýaly peçat gelýändir, gök peçat. Ve şu hat bilen deňeşdiriň şu haty meňdeşdärler. Näme originalynky bilen podjelka. Ýa originallar hatlar arajyk ululugy kiçiligi tapawut etýär. Bärde olim düýünden başgalar. Şoňa üns berseňiz tanap bolýar. Şoň üçin ama elektrotlaryny arkaýyn ulanyň. Hemem original kaçystyny tapyň. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night